Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecma'in. Bir musulman doğanımız sorak ve hayiş yazıp uğradıptır. Şonu deyiptir. Safar ayı, bela geliyen ay, Kara Çarşamba, Ağır gün, bu ayda bela iniya deyip gurulayan bid'atçılar diye delil hükümünü şul ayda bela gelýänini, agyr aýdygyny öwliýalar düşünne görüpdir diýe. O şeýdi we näme şonu delil tutup öwliýalar düşünne görenligini delil tutup diýe şeýdi halka düşünýärler diýe. Şeýdi halkyň içine şüphe atýarlar. Şoňa jogap berseňiz diýipdir. Ýani näme delilleri düş, öwliýalaryň düşü. Şeýdi näme halka düşünýärler diýipdir. Barajylar musulman doğanlar mundan öňki soraw jogapda musulman doğanymyz başga bir musulman doğanymyz sorapdyr. Safar ay barada biz onu düşünürdik. Safar ayı bela beter ayı diýip inanmak, bela iniya diýip inanmak, Kara Çarşamba diýip inanmak batıl inanç diýip düşünürdik. Safar ayını agyr ay hasap etmek Mekke müşrikleriniň inancı. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem näme bunu inkar edipdir sahih hadisinde. Ve safar ay bela beter ay diýip inanmak, bela iniya diýip inanmak Kur'an-ı Kerim'e, sahih hadislere, doğru İslam inancına ters gelýän inançdygyny geçenki soraw jogapda aýdyp geçdik. Dinlemedik doganlarymyz alyp dinläp bilerler. Bu birinji mesele. İkinji mesele musulman doganlar düş hak. Sahih hadislerde düşün haklygy bize haber berilýär. Misal üçin İbn Mace'de Ebu Hureyre radıyallahu anh'tan haber verilen hadisinde Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem diye düş üç görnüşdür diye. Birincisi Allah Teala'dan boşluk, ikincisi özüň bilen gepleşik, üçüncüsü şeytanın korkuzmağı diye. Allah Teala'dan boşluk diýen saň Allah Teala bir düş görkezýär, geljekde boljak zady düşüňde görüp bilýän. Ya bir düşüňde gowzat görüp bilýän. Ona diýe dogry düş. Misal için özümden misal versem, düşümde Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'i gördüm. Allah Teala nasip etti. Cuma günü erten namazyň öň ýany gördüm. Erten namazyň azany bilen turdum o ýönüne düşümden. Yani näme? Allah Teala nasip etti düşümde Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'i gördüm. Dogry düş. Ya da öýlenmäken düşümde oglumyň boljagyny gördüm. Bu öýlenemden soň oglum boldy. Asliyetinde şol näme gaýby zat, geljekde boljak zat. Hiç kim şunu özünden bilip bilmeýär, emma Allah Teala düşde dogry düşüň üstülen bennesine, guluny görkezip bilýär. Diýmek näme eken dogry düş we. Özüň bilen gepleşik diýdik. Gündüz bir zadyň pikirini diýen, gije ýatan soňam şonu görýän düşüňde. Buňa da dile özüň bilen gepleşik. Bu da düşüň ikinji görnüşi. Üçüncü görnüşi düşüm näme? Şeytanyň gorkuzmaklygy, şeytanyň seni oýnamaklygy we gorkunç zatlar düşüňde görnüp näme? Şeytanyň seni oýnamaklygy. Diýmek näme eken musulmanlaryň şu üç görnüş düş we. Bu düşde geljegi değişli bir zatlar görüp bilýän. Emma bu şu diýmek däl. Men gaýby bilýän, men geljegi bilýän. Ay Allah maňa gorkezýär, Allah maňa bildirýär, men ýatsam gün düşümde göräýän. Bu diýmek däl musulman doganlar. Ol sen düşüňde gören zadyň dogrulygyny äwelligi ol boljak zat bolandan soň bilýän. Öňünden görýän emma sen bilmeýän bolarmy bolmazmy? Bolandan soň bilip galýan ha men näçe ýyl mundan düşümde görüpdim, şo görenim dogry bolup çykdy diýän. Bu düşe değişli mesele musulman doganlar. Biram alhamma musulman doganlar Allah Teala takwa guluny bir işte dogry karar bermekligi ýüregine goýýar. Muňa näme diýýär musulman doganlar? Alham diýýär. Allah Teala näme? Alham edýär. Ya da takwa gullaryna Allah Teala keramet bahş edýär. Emma musulman doganlar, ýa-ni diýişmer, bir kişi çykyp men düşüň üstülen ya da alham arkaly ya da kerametin üstülen geljegi bilip bilýän, gaýpdan habar berip bilýän diýip bilmeýär, diýse kezzapdyr. Bu näme? Bu dogry däldir. Ve
Möhüm zat o musulman doganymyzyň soragynyň jogaby, asyl jogaby İslamda musulman doganlar düş delil däl. Yani sen bir zat amal orta atýan bolsaň, ya bolmasa bir itikat orta atýan bolsaň, bir inanç orta atýan bolsaň, soňam deliliň näme diýsen, ay öwliýamyň düýşünde görüpdir, plan pirmiň düýşünde görüpdir diýip düýşü delil tutmak bolmaýar. İslamda düş delil däl. Düş her kimin özüne degişli. Sen gören düýşüň maňa delil däl, men gören düýşüm saňa delil däl. Her kimin gören düýşü özüne degişli. Şonuň üçin İslamda bir amal sabit etjek bolsaň, dogrulajak bolsaň, ay bu düýşünde görüpdir, plan hile bolupdyr, öwliýa görüpdir diýip bolmaýar. Kim düýşü delil hukmuna halka gurrun berýän bolsa, subutnama hukmuna edýän işine düýşü gorkadýan bolsa, ol akidasy bozuk adamdyr. Yalançydyr, kezzapdyr. İslamyň delili Kur'an-ı Kerim, sahih hadislerdir. Sonra icmadır, sonra kıyasdır. Hususan ibadet meselesinde, hususan akaid meselesinde, inanç meselesinde göz Kur'an-ı Kerim'den ve sahih hadislerden näme bolmaly? Elinde delilin bolmaly. Yani musulman doganlar pikirlenip görüm. Hadis diýilýän sözlerin, yani Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem diýdi diýilýän sözlerin hemmesi gözüňe alınmaýar, seredilýär, ulamalar seredipdir. Sahih hadis mi? Hasan hadis mi? Zayıf hadis mi? Mawzu hadis mi? Toslama hadis mi diýip içinden näme dogrulyny saýlap alypdyrlar sahihini. Yani Peygamber sallallahu aleyhi ve selleme ýönkölüp duran sözlerin hemmesi alınmaýar, sahiha alınýar, hasana alınýar delil hukmuna. O nirde gally biriniň gören düýşüni subutnama hukmuna, delil hukmuna öňe sürmek. Dinimiz bize hoşuňda kan görýän zatlaň, eşidýän zatlaň kabul etjek bolsaň, görüp, barlap, gözläp alýar. Ol biriniň ýatyr kadýşynde gören zatyny delil tutup oň ýerine düşüp görmeli däl. Bu İslamyň hukmyda, İslamyň buyrugida. We belläp aýtmalýar musulmanlar, onlar tarih boyu bid'atçylar, dini ýoýýan ahun pirler hemişe sada halka allamak üçin we olaryň tarapdarlary sada halka öz tarawyna çekmek üçin, pirlerini halkyň gözünde ulaldyk görkezmek üçin, ýa-da bolmasa öz delilsiz zatlaryny subut etmek üçin näme öňe sürüpdirler? Düýüşde gördüm, keramatda gördüm, ay zuhuratda gördüm, keşifte gördüm, kulağıma ses geldi, yüreğime goýuldy, gözüme görünýär. Ýalakka zatlaryň üstülen sada halka allap gelipdirler. Tarihte da şey diýipdirler, şu adam şey diýerler. Pir diýip barsyň halkyň ona çykyp nämesin gurrun görä, delil hukmuna düýşüni gurrun görä. Şonu subutnama hukmuna gorkozýar. Şonuň üçin musulmanlar dikkatli bolalım. Dinin delili düýşdäl. İslamda düýşden delil bolmaýar. Delil Kur'an ve sahih hadisler. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem bize näme diýär sahih hadisinde? Teraktu fikum emrayn. Len tezillu ba'dahuma kitaballahi azza ve cel ve sünneten nebiyhi sallallahu aleyhi ve sellem. Ben size iki zat goýup gitdim diýär Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem. Şoňa berk ýapyşsaňyz awaşmarsyňyz diýär. Allah Taala'nın kitabı Kur'an-ı Kerim ve Peygamber Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem näme öz sünnetim diýip aýdýar. Elhamdülillah rabbil alamin.